Preview. Han Nawruz nirde? Nawruz. Bäri gel. Salam aleyküm. Waleýkim salam. Nähili ýagdaýlar? Gowmy dada? Tüweleme täze ýyla taýynlanýaňyzmy? Hawa da gül ýaly hemme zat daş etdim. Arçalary bezediňmi? Hawa hemme zat bezedim seret. Indi seret Nowruzjan. Güllerde bir gün gepleşigiň ikinji sanyny çekmeli. Ha, ikinji sany çekmeli. Ikinji sany çekmeli. Gaty neme taýlyk güýçli bolmaly. Ýok, taýlyk şol üçin bar-a şol güýçli üçin. bolmaly. Ýok, oňar. Munam bezedim. Ýok, oňarsyň. Daşyna raşotka aýladym. Gowy, gowy, gowy. Ana o aňyrsyny ýoýsa düşüne bezedim. Tüweleme. Diňe çyra sifton Gowy, gowy. tapawudy ýok. Gül Gowy. ýalylar hemme zat. Ýöne seret indi şu arçany gurduň dogrumy? Arçany gurdum. Çyralaryny ýakdyň dogrumy? Çyralaryny ýakdym. Bir zat ýetenok, ýetenok bir zat ýetenok. Neme ýetenok? Pul ýetenok. Däl, ho, jan dogan. Arça gurduň, çyrasyny ýakdyň, Aýaz baba ýetenok. Ýa Aýaz baba weý, Aýaz babamy? Hakyky Aýaz baba häzir o taýda gezip ýör. Hakyky Aýaz baba gerekgä, hakyky Aýaz baba däl, şu tak bir Aýaz babaň heýkelini goý, ine saňa gül ýalak bolýar şonda. Eee, däde şu wagt men heýkel nirden tapaýyn-aý? Bilemok, bilemok, bilemok. Şu taýda Aýaz babaň heýkeli Ýok, gerek maňa. heýkeli men nirden tapaýyn şu wagt? Bilmedim men o zatlary. Men häzir aňyrlaryk aýlanyp gelýänçäm edil şu taýda Aýaz babaň heýkeli bolsun. Düşündiňmi? Nädip tapsaň şeýdip tap. He, däde nirden tapaýyn men? Hiç hili tanyş biliş, dost, ýar. Nirden tapsamkam olam a tapdy ýigitler. E, agam, bir mut. Gaýrat et, hä dagam. Erke çykma gaýrat et. Näme gaýrat edeýin ow? Aý, Aýaz baba bolmalam, Aýaz baba. Gaýrat et. Näme Aýaz daýysy? Eý, agam, vurçaly. Da, Aýaz baba diýip bar, Aýaz baba de. Aýaz baba de. Prosta heýkel bolmaly gaýrat. Näme bolsa berjek vurçaly da. Ow, nime o heýkel bolmaly diýen, menden de bir heýkel bolarmy ow? Vurçaly da, dagam, bolýa, hemme zat bolýa, berjek, näme bolsa. Näçe berjek? 20 bereýin agam. Aý ýok daýy indi. Bolýa, bolýa. 20 manat üçin 30, 30 agam, 30, 30. Aý ýok daýy, 30. 30, 30. 50, 50 gün gitdi. Aý bolýa inim, sen tanansaň bar-a bir göwnüň ýykmaýyn. Näme etmeli, nirde ol? Nätdi? Daş däde, daş. Nätdi? Aýaz baba. Näme aýaz baba topula? Aýaz baba. Näme o daşyna bir halat geýdirdiň näme Aýaz baba bolýamy o? Başga näme gerek bu? Eý bir Aýaz baba diýeniň dagy şon ýalak Aýaz baba bolýamy şanly ony. Aýaz baba diýeniň dagy bar ýüzünde şatlyk bolmaly. Nur bolmaly düşünýäňmi? Ine, ine däde, ine. Ine Aýaz baba şatlanyp duran, bir begenip duran, nastreniýasy gowy Aýaz baba şi. Eý, nähili şunyň bar gymyldaýamy näme o? Ýok, gymyldalok däde. Ýa ýa nastreniýa şatlanyp duran indi ine şatlanyp duran Un däde. ýaly däl-ow, un ýaly Aýaz baba däl, bir Aýaz baba diýip. Wapşe-de muň sakgaly ýok. Ýa. Ana, ana da. Sakally Aýaz baba. Sakally. E, gymyldaýar gymyldaýar, men saňa heýkel bolsun diýdim-ow. Heýkel däde şu. Heýkel, sakally özem. Seret. Sakala bere, myn ýaly sakal nirde tapdyrýar? Eý, aý telpek al muň telpegi o. Bir Ana däde. Telpekli, sakally, dolly, hakyky Aýaz baba demirgazyk buz okeanyndan gelen heýkel Aýaz baba şu däde. Aýaz baba nisi? Hawa Aýaz baba däde. Eý bir Aýaz baba diýeniň dagy bir çagalara bir düşündirip oturan bir Aýaz baba bolýandyr-da bir düşündirip oturan çagalar düşüniň. Hawa nähili bu täze ýyldyr zat şon ýaly bir heýkel bolmaly jan oglan düşünýäňmi sen o? Hawa däde. Seret seret. Ana däde. Aýaz baba. Näme bu näme edip otyr? Çagalara düşündir oty däde. Erteki zat gürrüň ber oty. Ýok, how, dur. E, şuň özi gymyldaýar-da. Ýok, gymyldanok däde. Gülli aly Aýaz baba. Heýkel minlisi. Heýkel däde. Bir şatlanyp duran täze ýylyňyz gutly bolsun adamlar. Täze ýylyňyz mübärek bolsun adamlar diýip duran bu Aýaz baba bolýandyr-a. Ana, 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 ana. Ha, bir ýerinden hem süýşýär-a bula. Ýok, ýok, süýşemez däde. Göwnüňe dirýäň sen. Sen mara o taýda tutduň, bärik süýşdüň. Şondan şo. Ana, ana. Eý, Aýaz. Eý, bu duran, aýrylsana şeýle, geç şeýle. Bu duranda bar-a. Duranda. Şeýtip bir täze. Ay gymyllap dur diýen. Ýok, gymyllanok däde, gymyllanok. Gülýär aýaga şol. Boldy mı niştaýda durýarmy şey? Awa durýar däde, mesele ýok. Apşede dursun da ne işimiz var edi oradan. Уже съемка etip bolup da oradan. Inim, ey inim. Ay. 50 manat da gitti, zat da gitti. Sokullyk aý bilen.